Salam ildeşlerim! Şu gezek men özüni DWT-niň liderleriniň biri hasaplaýan Kakamyrat Hydyrowa ýüzlenesim gelýär. Kakamyrat Hydyrow, sen bar-a, ýöne türkmen halkymyza miting geçiriň, miting ediň diýip gygyran bolup ýörsüň. Seniň özüň-ä ýekeje gezegem mitinge çykmadyň. Sen şolar ýaly mert bolsaň, Özüň çykda halkyň öňüne. Bize köçä çykyp polisiýalara tutulmaly. Deport bolmaly. Sen we saňa meňzeş dönükler bolsa oturan ýerinden heşelle kakyp tomaşa edýäňiz. Soňundan bolsa öz araňyzda çolaşyp bir-biriňizi günäkärläp masgara bolup ýörsüňiz. Kakamyrat Hydyrow, seniň öňki eden işleriňem başa barmady. Bary puç boldy. Indiki etjek zatlaryňam şolar ýaly bolar.